Salam vatandaşlar. Men indi häzir aýtjak zat näme diýjäm bilemok. Sebäpli hemme zat bizim gözümüzün öňünde bolup gelýärdi. Edenetdilik, bir gelmişikler gelip bizim ýurdumyzdy dolandyrýar. Ve onun öňünde kukla olup oýnanlaram keypini kökläp narkotikdan doýup halky isläni kadar näme dip onu edin, munu edin deyip çağalarımızı horlap, halkımızı horlap, odan depedeki häzirki bolup geçip duran zatlar hemmeňizem görüp otyrsynız, halkımızı genotsit edip, öldürüp, kırıp, diňe şu Türkmen halkının topraktan yok etmek için elinden geleni edip duranların bu öňünem zakon konstitusiya laýyk hiç zat edilmän soň, adalat bolman soň halkymyzyň hem ýarysy yurtdaşyna çıkıp indi öz öýlerine gelip bilmän üçin indi gelip bu saýlaw meselesi näme? Näme üçin ýollar açylan ýok, näme üçin halkyň sesini hiç kim diňlän ýok? Sebäp bizim Türkmen topraklarımız gerek birlerine, halkımız gerek değil. Indi eğer yeni otursanız, indi bugüneçeli siz şu yat yurtlarda yol alıp gitseniz, yurda almaz. Bundan sonra sizin çağalarınızın hem gelecek, görecekleri. Edil şu, sizin özünüzün göreniniz olacak. Özünüz näme görüp gören olsanız şu olacak. Mene bir ene olup, misal üçün indi oturacak değil, ölmeli olsam, näme etmeli olsam, menin çağalarım, aktıklarım, uňaly gün görmemezlik üçün elimden näme gelse şonu etjek bolýan. Indi sizem eneler, siz atalardan daha akıllısınız. Sebäp çağany siz 9 ay garnyňyzda göterip doğan aýallarsınız. Sizin diňe bu owadan depede däl häzir eşide oturan nämeleriniz sapara iklimiň o şaýatlary bilen eden gürüňlerini eşide otursyňyz. Ýöne häzir bizim armiýalarymyzdan oňat däl. Biz 18 ýaşyna getiren çağalarymız elimizden alıp gidip öldürüp öýümüze berenler hem var. Indi oturmaň. Indi bir şu seçimlerde, saýlawlarda biraz açık olsam gymylda. Indi Berdimuhammedowyň özüni hem saýlamadym men. Men onu istänim hem ýok. Indi men onun doğmasyny mı isteýän? Näme diýerler? Yablka at yablany daleko ne padayt. Rus dilinde aýdanynda şu alma atasy nähili bolsa çağasam şoňal. Men Serdar İslamok. Aýtjak zadym saýlaw bolsun, yollar açılsın, halkın sesine hem dinlensin, halk özü onu deputatlar bilen bile seçip временно paka olsun. Ondan sonra şu deputatların seçmesi bilen kim näçe näme alsa soňam ömürlük däl de şu konstitusiya laýyk bolsunlar. Biz prezident islämiz ok häzir. Bundan soň aýtjak zadym şu halk saýlasın, halka hizmet etsin. Konstitusiyada görkezilişi ýaly ýokarda duran döwlet diýen adamlarımız halkımızın hizmetinde olsun. Halkı ellerinde isläni kadar öldürüp, kırıp, öz aýdanyny eden ýolbaşçy gerek däl bize. Men Serdaryň bolmanyny islamok.